Bugünkü dowramyzda bir näme gijra goşulşan dostýarlarymyz, mihmanlarymyz, halypalarymyz size ýene bir ýola hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýär. Elbetde bugünkü dowramyzyň geçýän ýerine ýene de jemlenişmeňize haýyş edýär. Ýörekde häzir ýene de bugünkü dowramyzy bagyşy ýürekleriň nagşy atly owadan dowramyzy ýene de ýürek arzuwlary bilen ýatdamaly pursatlar bilen dowam edýär. Ýörekde sahnamyza, ýagny mikrofonumyzyň başyna Türkmenistanyň halk artisti, şeýle hem Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy Kakadurdy Täjimow, şeýle hem beýleki ustad aýdymçylarymyz, halypalarymyz, sadanlarymyz, ýagny Nur Muhammed Babalyев, Öwes Paşaýew, Şaguly Niýazow, Bahram Güseýnow Mamedowlar, Juma Orazow, Aman Murat Agaýew, şeýle hem Ataway halypamyzyň toý dawralara gidenne ýanyna gidýän ses aparatçysy Güýç Rejepow ul hormat bilen söz nowatyny geçirýär. Biz Ataway bilen 73-nji ýyl duşdyk. Fikir otaran ýylymyzda gäme çalmaga bardyk, öwes bilen ürtsem bardyk. Atawaym geldi-de şu mektepde okandyň. Onu 2-3 tane aýdym aýtdym, gowy edip aýtdy-da. Öwes bir de fazla çalar bunu Ataway şeyde 50 yetkin oğlum hevgasın o da. Şeyde yuvaşık bilen ilkelkelerini çal aydıp bilyas öğrenlik inni toya çıkmalı halka çıkmalı. Türkmen ovadı yok da ovadır. Onu men pasyolkada karındaşım öýlenýärdi. Kaka yerde toyumda bir çalayal pulunam gerek gel işler gerek gel. Ştaýda tapçan oýu özümiz krişa çykyp koluklar oýadyk, owalarly oýlanlar bar. Gepiňi ýetkärli şeydi taň ýene bir garnaş toý etdi, onu çallyk. Ilki neme bäwul kakan kän gowunam etdi. Ataway aýdym aýtmaz diýip öwel kimde käwat neme diýärler. Şu kakan başlığı gelinedin ne naçarnik uwadı vilayetin. Kakan çağırıp sen oğlum men toyumda aýtsyn ne diýipdirdi. Men şu aýdymçydygymmy diýe kakam şonu bildi diýe. Oýnamaga çağırýan näler? Oğlum şu Ataway aýtmasa diýe öýlenjek gelýär diýe. Şondan soň kakam kände diýmek diýe. Gepiňi ýer ýer duşdyk, toýlara gitdik, aýdymlara öwrendik garap. Ýene bir zat aýdasym gelýär. Şu öň Nurya Tokko diýädik bilen öwel teke anda berdatdan Rejewaçki hemmeden bar şu wagtlar. Inni şolaryň içinden çykjak boldyň bilen gowy çalmaly, gowy aýtmaly. Men çykdym, emme gowy. Ýöne Ataway'ı ne için Ataway çağırılmadilar, Ataway bagşy diýdiler duraly. Şol halk diýerdi onun ne bir dakika. Beýleklere ýankyşmalar Rejewaçky Nurya Tokko diýerler, Ataway gün Ataway bagşy diýdiler. Halkyň gowuny ýetmese diýmýärdi. Ne şu zatlar gurnan adamlara köp sag boldun, taňry alkasyn. Ne şey yatlap, ne mesenem al Ataway o söz yok o hakda. Ne toyda da uşolun, sağ olun ne o. Sağ olun emme yatlary hilaga hormaty münasip bar. Birinji bilen şu gurnanlara ul taňry alkadyn. Onun aýdara adam almaz, bir ara şu aýdanlara goşulýar, maşgalasynyň başy agorsun, jigileri, doganlary, oğullary, gelnejem, bulan hemmesiniň başy dik bolsun. Onun bolsa näme? 65 ýaşardy onu. Gerekdir de. Şun Ataway halypany ýatlap ulu dawara geçip dur. Men gaty begenýän. Bäwul jigim. Bowlat sogap bilda diýýän.
Men 10-njy klass 79-njy ýyldan beri Ataway Halypany tanýan. Şondan gatnaşyp uradym. Soň gatnaşyklar hasam ýygy gowully, gowy sadanlar ýanyna çalýady. Aýdymlaryna soň ýerrak döwürde Abbas Mämedowyň hem gatykän gollaw kömegi bar. Mämedowler töwelemän. Hemmesi şudaýdy. Men hemme aýdymlaryny şol kapirovka diýetdi. Edil şon ýaly. Hakyky ilkinji şagirdlerinden biri men Atawaýyň. Näşdaýda bir muallym materim. Fizika muallymy diýjegim bol. Minnettar gatnaşan. Atawaýjan Ustad Halypa. Ýöne dogry şu wagda çenni Aman Murat bilen şol aýdan aýdymlaryny asyl nusgasyny sakladyk. Hakyky asyl nusgasyny hiç zady pozman şonu saklamaklyk ol Ataway Halypa şu wagt bolan bolsa arkamyza kakardy asyl nusgasyny sakladyk şu wagta çenni. Şu zatlar gurnanyň üçin sogap bir zat etdiň taňry arkasyna aýdýan öz adymdan maşalam adymdan gurlamak kynrak ýadyma düşdi. Sag bolun, minnettar. Assalamu alaykum mehriban mehmanlar. Bugün Atawaýjanyň ýaşlaryny bellek geçer. Hudaýjan iman baýlygyny bersin, ýatan ýaşly bolsun. Bäwul bajym, size de sag bolun, oğullaryna da, gyzyna da, gelinjemeden ben de sag bolun, taňy ýarkasyna Allah'dan gaýsyn. Ýatan ýeri ýaşly bolsun, sizden hemmemizden razy bolsun. Assalamu alaykum adamlar. Ataway çarwlyp diýilende Ataway Halypany ýatnamaga münasip adamlaryň birdi. Türkmen aýdym sasyny otuny gaty uly işler eden adam. Ine ýani Halypa sadanlar guruldylar da. Töwelimi kän aýdymlar döretdiler. Kän aýdymlary täzeden öwüşün berip täzeden işläp aýtdylar. Owa. Mene şu oku mektepde okuyan ýyllaryndan başlap şu Ataway bir ýerde aýdym aýtsa, o aýdym aýdýan teleşkelerini hoçun günne oturup dinlerdim de. Toy oturunca. Onun şu aýdym aýdanyna şu aýdym aýdyşyna ýüzüne zadyna seyredip şondyň şeýdip dinläp öwrenýärdik da aýdymlaryny. Onun ýanky diýişim ýaly öz sadalarymyz wady özümiziň. Onun bir täze aýdym çykardyklaryň ýanky jumaň diýişi ýaly kopya etmeli, gitaristin gitaran edýän temasyny almaly, akordeonçyň akordeony kyn. Şonu ýaly şeýdip öwrenip alýardyk da aýdymlaryny. Şoň üçin hemmeze hasabyny ýitirmän, dogry hasabyny öwrenip şeýdip aýdýardyk da şu döwrümizde çenni. Ine şunym Ataway Halypany ýatlaýanyňda bäwuljym sag bolun, doganlar hemmeňize sag bolun. Taňry ýalkazyn münasip adam Atawaýyň özü ýatlanmanyň münasip adam. Ýatan ýeri ýaty bolsun, imanly bolsun. Sag bolun hemmeň. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Ataway kardeş diýdim men onu. Ýüregim dolýar. Doglan onu ýylmazdan bir soň ulandyrdym. 58-iň 3-nji oktýabrynda Atawaýyň kızym 17-sinde emekli 60 ýaşy. Maňyşda da çağırdılar, şandy bir diýerdik, bak sen bir palata gurup şoýerdik, doglan ulanyzy berlerdik bakyrly. Zaten ýatlama gowzat. O hiç açan bizim ýatymyzdan çykmady. Halypalary var töweleme aýdynçylar, şagirdler Atawaýyň. Bu sözler aýtdy hemmesi. Maşalasyny hemmeňiz gardaşlar aýalda bollarymdyr hemmesi. Bägulem ýadyna düşýändir. 84-nji ýyllarymyz bägul, 85-nji ýyldym. Kryma gidipdi konserde. Şo taýda da Atawaý pakyny kendi kulüşanda köp zat ýatlama bar bolim. Ýöne ýatlama gowzat. Sag bolun syla formasy çağıranyňyzy ýatlap çağırjam. Hemmeňize jan saglyk, awry, rızkyl döwlet dileýän bagyny. Hemmeňize. Assalamu alaykum. Hormatly adamlar. Näşe täzelikde çakylyk bardy. Degenlikde büýtonluk
Bizim ýatýarlar diýdik. Atabaý neresi bilen bizim ýaş tapawudymyz bir ýaş barym bolsa umuman haýsy ogry ulgamy ulaşdan wagtyna çykmak gerek-de esasy. Atabaý wagtyna çykan oglunna. Şunu men birinji gezek görüşimi aýtjak bolýan şu. Somodin institutyny okap berdik. Şoma meşhur halipa Öwüdel Tekaýewiň giýewsi hem sadanlasy Qur'an urdy Öwüdel tanya. Ady lakardiýançy şoň bilen şu skamekada oturduk da daşarda bolýan. Bir çepikçe hor joglun geldi ýanymyza. Geldi salam etdi onuň, ýani Qur'an urdagany alyp gitdi. Bir zat gürleşendirler men näme ulaşanyklaryny bilemok. Soňam Öwüdel Tekaýewiň ýerine Atabaý çağrılyp şol ansamblla aýdýa diýdiler. O konserde de gatnaşdym men. Öwüdel Alipaň öz konsertine de gatnaşdym. O konserde de gatnaşdym. Şonu Atabaýyň kimdigini men şonu bildim. Beýle çepik soglany beýle ses çykaram, hiç garaşan okda daşyny dinleýji bolsam. Şonu men depet taşlam dimdik bolup bä diýip şondan soňam Atabaý tugolama iýiliň dilinden düşmedi. Ýanky ýazgylardan hiç düşmedi. 76-njy ýylyň gurruna diýen men 1976-njy ýylyň. Şondan soňra Atabaý bagyş bolup ýylşyna ömürlük ady ýazyldy. Soňundan näme akbal bizim köpçülüge çykyp uradyk gejiragam bolsa, onuň toýlarda da baralarda Atabaý Şaharoğluýew bilen görüşmek maňa da meýser etdi. Bir näçe tapar oturuşmak meýser etdi. Şonu bir tapar ýene de bir aýtjak bolýan adym bar. Ay agam, kän adym tutmaz bolýar. İşanjan ýerde, Täjimjan ýerde familiýamy tutardy. Bir sen bir şey dip bir beýik çekimli aydymlar aýdaýarsyň öý diýen on kän garaşan beden ok. Ay menem ay gaty çekimli aydymlara gaty gurbatymam ýok. Men şoňa ýalyrak näme diýen. Soňundan bir toyda ay agam mürde bolýan bir heňi bar diýipdirler. Heňe munyň bolýa diýip Atabaý bilen düşünýärdik da. Atabaý ýatlap lokan ýatlamaga gaty münasip oglan Atabaý Şaharoğluýew. Sebäbi äheňimiz birem bolsa şu Öwüdel Tekaýewiň äheňim bolsa Atabaý şoň aýdymlaryny aýdyp Atabaýyň äheňini döredip bilen oglunna zehinne. Şonuň üçin Atabaý öz başda halipa diýsen hiç ýalgyşmar. Äheň goýup bilen adam da äheň goýmak gerek da esasy. Dinleýijileň arasyna äheň goýmak gerek. Atabaý hem şöyle äheňi şeýle owudunlyk bilen şowra aýdylýan aýdym öz äheňini aýdyp bilýär da şol. Atabaý ýatan ýer ýagty bolsun, tugolama ýygy dowam edýär. Ogullar aýdyp ber, ýylşyna jan köýürlüň arasyna ogullary innelýär, tugolama dowamat. Agtyjagam aýdýar tugolama. Agtyjagam aýdýar. Näme şo gawun renkalar her maşgalada bolşýarlar. Bulyň bir zat etse kiçiňem şonu etjek bolmak üçin düşüp. Şularda da bar da şo açyk aýdym görünýär da. Atabaýyň näme ýatan ýer ýagty boldun daim. Biz ýagyş dilegi diýäs. Näşe owasynyň gapdaryna Marya kagam aýat tögür dilegi edemizde de Atabaý ýatlýar. Bir laç bilen aňymyza giripdir şol. Kardeşimiz Atabaý Şaharoğluýew ruhuna bagyş etdik. Eýen bizim ispesegimde düşüpdir da şo. Ýatan ýer ýagty bolsun, çağalaryna ömür bersin Allahan. Janyňyz sag bolsun. Şeýle gatnaşýa Serdar Tamada, Serdar aga ulu hormatlan sizi sahnamyza çagyrýas. Mehriban adamlar ine bizim hemmemiz bilýäs Atabaý barada aýtmany juda zatlar kenne şägirdleri, kardeşleri bu Atabaý başyny ýatlap gow arzular etdilerine, gow ýatlamalar ýatladylar. Şu Atabaý başyň bir adam kärçiligi müň maksady ýa-da öte geçdigim bolmaz, ulgurudum bolmaz diýen. Şuna menem Atabaý başy bilen ençe toýlar sowduk, şägirdleri bilen toýlar sowup görsüne ogullary
Muhammed bilen hememine Kuwatsan bilen birlikde Türkmen toylarynyň bedigine bizi goşýar. Häzir men şu pursatdan peýdalanyp Ataway Bagşyň ogullaryna ýazylan goşgyny ýerine ýetirip beregen. Ulu waza asman dimin ağlardy. Aydym bilen halky şatlyk paýlardy. Sol şatlygy ýene bitirjek kimdir? Men pikirimçe Atawaýyň zürýady. Aydymlary tükünmez bir giryady. Yürekler urýardy. Wagt durýady. Sol işi ýene de bitirjek kimdir? Bolu bilse Atawaýyň zürýady. Pirdilerin piri döwrüň usady. Peli pisi yeni beyikdi adi. Sol adymy nasip götürüp biljek bolsa diňe Atawaýyň zürýady. Teşni kalbymyzy gandyryp biljek, yitirilen gitgini doldurup biljek, şu beyik sunguty gallyryp biljek diňe Atawaýyň zürýady. Atawaýyň zürýatlarynyň şägirdleriniň janlary sag bolsun, görjekleri gowy bolsun, türkmen toýlaryna bizi goşdandar. Janyňa sag bolsun, minnetdarlyk bildirýär. Indi bolsa sahnamyza Türkmenistanyň halk artisti, ýurdumyzyň hormatly İlyas Şulsy Kakadur Täjimow elbetde ýörüýte onuň ýerine ýetirjek ajaýyp aýdymdyr sağlaryny hemme jaňa el şarpyp tomoşa etmäge çagyrýar. Diňleň diýinjalyň mehribanlar.
Häzir bolsa nähwan dogonlar, hormatly halipalar, davramyzyň şu pursatyny ýörüte aýratyn bir ýatla geçmeli zatlaryň biri bar. Elbette Hataway halipamyz özüniň döreden aýdymlarynyň arasynda şekile geçiren iki sany şekilli aýdymlarda elbette olary ýatlak geçsek 2004-nji ýylda Yaman eken atly aýdymyny şekile geçiripdiler. Şeýlekem 2007-nji ýylda bolsa Bilbil gördüm diýen atly aýdymyny şekile geçiripdiler. Elbette ol şekilli aýdymlar bolsa şu wagtky döwürlerde de halifamyzyň ýerine ýetirişini ol şekilli aýdyma tomaşa edýärler. Häzir şol iki aýdymyň biri, ýagny Bilbil gördü aýdymy elbette biziň zehirli aýdymçymyz Selvi Toqlyjy we jany sesde ýerine ýetirip berer. Hemme jämet bolsa ul hormat bilen, ul höwes bilen tomaşa eder. Ýöne onuň öňürde Selvi bir ýürek buýsanjygy maýdarsyň ha. Salam. Ataway Çaroğluýew halipamyz ruhşat bolsun. Aýdymlary ömür baky ýüregimizde ýetip bolsa çağlarymyzyň hem akdyklarymyzyň hem ýüreklerine ornalar halipamyzyň Gara wägüller diýen aýdymyny ýerine ýetiresim gelýär. Gülälige de sag bolsun aýdasym gelýär. Şular ýaly gowy çäreler gurnaýan üçin ýetip bolsa bu zatlar taryhda galar diýen halipalar üşürü bilipdir sag bolsun. Halipalar hemmeňiziň janyňyz sag bolsun. Saňa bolan söýgüm älemden gitti. Dağlardan belende deňiň çuňdur. Eger sen dursan günüm nurum sen yüreğime bağlayarım sen eğer sen yalvarsan günüm nurum sen yüreğime bağlayarım sen. Denize dörüm sen asmanayım yeteklim sıksın tapılmaktayım ey ihtiyarım alım yüreğim seninle ummanavır salmen kırıgım seninle ey ihtiyarım alın yüreğim seninle ummanavır salmen kırıgım seninle. Ey cahanım, cahan keşte şemali, salam yetir güler yüzlü yarıma. Yar mehrinden kalbim tapar kemali. Ben mecnunum, mayil zülfitarına. Yüreğim seninle ummanavır salmen kırıgım seninle ihtiyarım alın yüreğim seninle ummanavır salmen
Halipaň doganlaryna güýç kuwat dileýän. Allah kuwat bersin, gaýrat edin. Janyňyz sag bolsun. Çağalaryna, ogullarına, aktyklaryna hemmeňize ulakan salam nesip bolsa, ulalaňyzda görersiňiz. Atawa Halipaňyň aýdymlaryndan birini ýerine ýetirip berjek. Ahmet Oradygulyýew bizde mihmançylykda. Garşylalyň mehribanlar. Mehriban adamlar, hemmeňize salam aleikum. Şuňky ajaýyp umuman türkmen songodu üçin şuň toy bayram sebäbi biziň Ufat Halipamyz merhumam bolsa kalplerde, yüreklerde aydymlary özüniň häsiýeti, milli türkmen häsiýeti bilen, paýgasy bilen, merdanalygy bilen kalbymyzda ýaşaýan kerwen maşdy ýetgen ýalňyşamyz Atawa Çağrıly Halipanyň şuň 65 ýyllygy kitabynyň prezentasiýasy şu ajaýyp toy bilen hemmeňiz gutlaýan şuň men gaty begenim ufatlary bile gatnaşan, işleşen ufatlary gördüm. Janyňyz sag bolsun. Men şu ýerde elmidama göremde Atawa Halipanyň haýsaýdymyny has özüňe ýakyn görýän diýen. Her bir mektep, universitet oň. Ýöne men şu ilkinji ýerine ýetiren aýdymma başardygymdan jany geliňe Magtym Ulgarly Halipanyň repertuaryny estrada salyp yüreklerde gaýtalanmajak edip aydan Atawa Çağrıly Halipanyň repertuarynyň şulaýdym. Gurbanjan Halipanyň tadanlary etmegini. Janyňyz sag bolsun. Gelin ey, gelin ey, gönlüm ötürüm. Ayrı Mehmet bilen ömrüm ötürüp, vay ötürüp geley. Yarımın adına, hey hey hey, gül mahalline ey. Dinişler Atenim yanına caney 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 gelin ey gelin ey gelin ey dinişler Akşegelim demek ne yaman işler bay gelinler Yarımın adına hey hey gül mahalline
köşküne yar aman aman köşküne vay köşküne ruhum kârelen caney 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 gelin ey el vermiş hüne yedi yanım yanım ey caney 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 gelin ey gelin ey gelin ey yarım aşkına yedi yıllar yanım yarım aşkına bay aşkına ey yarımın adına hey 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 ulla halline Atenim aşkına ney caney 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 gelin ey gelin ey gelin ey yarın aşkına bir yarın aşkına ferdan edin bay gelinler yarımın adına hey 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 ulla halline hey bir ayırına ferdan edin yarımın adına ey caney caney gelin bir yarın aşkına ferdan edin gelinler yarımın adına hey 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 ulla halline Berekella el çarpyar. Ahmet Radgoly. Başardığımdan sebäbi jogapkärçilikli Aydym Halipanyň gaýtalanmajak soňaty. Başyňa dik bordun mehriban adamla şuň şu sahnada Halipanyň prezentasiýasyna dabaratyna maňa söz berilen şuň Aydym aýtdyrdyran ölçüýün gatullukan tawarsyny aýdýan muň özi bir ullukan wedife Gülälekçän dogan bäwul aýallygan biziň doganmysyň soňatyň aýallygan sen janyňy sag bolsun başyňa dik bolsun soňat milli soňatymyzyň üstürmekde iýje günni Rahmet çeken, hormatlar kadağımızın, hormatlı prezidentimiz arkadağlı Hacı Terdarımızın amcanı sağ olsun, halkımız elmeden mi toy bayramlara beslensin, Gülälekçän dogan. Şun şeyle bir senin rahat yatsaňa begenden, haçandan meri şu da senin arzuňdy, şun başardın sen, bir çapak çala elin. Şun başardın ayarlygyň, sanyň sağ olsun, gat begenden, Halipejan başyňa dik bordun. Şuň ajaýyp günde men sahaby artyp Halipanyň hem gyýjaga dur. Atabaý bilen sahabany bulary bir-birinden aýrat alyp bolan şoň üçin sahabaň hem toý diýip düşünýär şuň toýy. Janyňyz sag bolsun. Berekella köp sag bolun Ahmetcan. Şu Atabaý Halipanyň döwrüne bir alyp gitdiňiz diýen kaýdym bilen bizi ýaşara şeýle täsir etdi. Minnetdarlyk bildirýär başyňyz dik bolsun. O adyňyz belentden belent ýaňlasyn ýöne bir hil şu damdam bolmasa da bir hil hatap çykmadyk ýa-la golup durby. Janyňyz sag bolsun. Hawa toýlarda netip bolsa aýdarsyňyz sahaby artyk Halipanyň mehriban gyzy mehreyini ulu hormat bilen sahnamyzda çagyrýar. Onuň hem ýürek buýsançlaryny arzuwlaryny diňläýän mehri dogan ulu hormat bilen Gülälek doganymyz aýratyn sizden haýyş etdi. Ýörüýte sahnamyzda çagyrmagymyzy ulu hormat bilen gelmeňizi sizden haýyş edýär. Ulu hormat bilen dawramyzda hoş gördük. Söz nowat sizden bilen. Atabaý daýymdan kakam estrada geçirip täzen bir nemelere şu wada çeýlen şol aýdynlar aýdylýan şol wak kodra şu datlar çadnýar men bokurdum dolu otyr dogruýmaýsam
ikisinin toyu gidişi biz kiçirak çağırdık da hakkımızı göremiz oktuğum gelýärler. Giýje gelip yine gitýärler daňdan. Fakirler zahmet çekdiler. Owa, kän aýdymlar hazır ruhlar şat bolsun. Yatan yerler yaktı var. Rejissörümüz Gülale Kedret Kuliýewa buňky dawarany şeýle bir ajaýyp gurnap berdi. Owa, hormatly Ataway halipamyzy ýatlamak üçin şeýle-de Watan saňa atly albom Rahim Gökdepeliň çykaran albomda da prodüserlik edip berdi. Size zähmetiňizde köp-köp sag bolsun. Aýdýar söz nowatyny teze geçirýär. Baş üstüne. Dünyada şeýle bir öý bar. Üçegi asuda asman. Dünyada şeýle bir öý bar. Düşegi al elwan bossan. Dünyada şeýle bir öý bar. Ihlas ýaly kämi. Dünyada şeýle bir öý bar. İman ýaly tämi. Dünyada şeýle bir il bar. Ol il ele berip agdy bir ýaşaýan. Owadan we ajaýyp Türkmenistan. Şu owadan ýurtdy, şu awadan ýurtdy. Türkmeniň aýdym sadyny dünýä ýaýan bir ussat bar. Bagşy, ýürekleriň nagşy. Ençemelere, milyonlara kumir bolan, adrowaýaty örlen, Germaniýada, Gresiýada albomy çykarylan Ataway Çargulyf bar. Şol ussadyň şu gün 65 ýaşy dolýar. Şu dawara münasibetli biz Akipter Production, Aydym.com we Türkmen sanatynyň hemme wekillerine geleniňiz üçin sag bolun. Audio kitap çykardyk. Kitaby ussadyň aýallagyny ýazdy we Türkmen sanat medeniýet dünýäsinde ilkinji audio kitap. Şu audio kitaby ýadga geçiren kompozitor Agatil Aprozaýew Halipanyň ustatlarça ýerine ýetiren halk aýdym bar suwa geledir. Bu aýdymy täzeden işlen, aranjировка eden Ussat Kazandan bize uğradan Merdan Berşimow we Pasaryew Garawägüller 2 aýdym işlen artyk Ýamanyk baly täzeden işlen we Pasaryew Ece hakynaky aýdymy ýazyp beren artyk we Gökdepem diýen aýdymy ýazan Merdan Ataýew. Hemmeňize sag bolun kompozitorlar. Şu kartinan döreden Güljahan Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň talyby baly. Elleňe saglyk, eliň agyrmasyn. Şu günkü dawaraň emele gelmegine sebäp bolan surat şu. Şu suraty Halipaň sürjesi, dosty, iň ýakyny hanawyň albomynda da, soňň aýallagynyň öýünde de albomda gördüm we suratyň aşagynda ussadyň öz eli bilen ýazan sözlerini okudum. Ejem ogly. Ol ejesiniň ogludy we onuň ejesi oňa sunugaty geçirmegi başaran ejedi. We şol eje bäwekhanada kijijik Ataway gujogyna berenlerine de ogluňyz Stanit Bakşy diýilen eje şol. Ruhuňyz şat bolsun edip käbe, ruhuňyz şat bolsun Ussat we Halipa. We şu günkü dawarada aýdymlary bar ýok 20 güniň içinde tutuş bir albom çykaran Rahim Sawolcygym. Umuman ussatlar gollanyňyz üçin hemmeňize sag bolun. Şu kartina Halipa, jurnalistikada Halipa Ussat, bägül aýallagyny Atawaýyň siziň edip käbäňiziň hemem edip doganyňyzyň ellerine ýörüýte gül berdik. Goý onuň ruhy gül bolup ýaşasyn. Her bir açylýan gülle Atawaýyň sesi bar. Ýaňjyştaýda Meryemjan bir zat diýdi, Londonda okap ýören gyýt, ödüm 5 ýyl bäri okaýa, Londonyň mektebinde okudy. Meryemjan, sen Atawaýy tanaýan, mejeň getirdimi diýdim bolin. Biz Londonda Atawaýyň men Hudaýy gözledim diýen aýdymyny dinleýärdi, inanmadym. Telefonyň playlistini açdy. Şoň üçin dünýäde dinlenýän bagşy Atawaýy Halipa siziň repertuaryňyz şu gün Türkmen aýdym sadyny aýdym aýdýan ýigitleriň we gyzlaryň 75% siziň repertuaryňyzdan ibaret. Atawaýy bilen aýdym döreden ussatlaryň hemmesine sag bolsun aýdýas we bagşy bolmak, ýürekleriň nagşy bolmak her biriňize nesip etsin. Edil aýdymçylar, sadynlar, bagşylar, Türkmen sanatynyň hak howannary, Türkmen sanatyny belent derejelere ýetiren we özüm bagşy, özüm sadyny, özüm şahir arkadağımız
we arka dağlı serdarymyzyň ömrü uzak bolsun. Bedewatyň büdürmesin arka dağlı serdar. Iqbal tuğun titremesin arka dağlı serdar. Toproňy yaman pelli ädilmesin, bitin çörüň hiç wagt gädilmesin. Yurdumyzda diňe aýdym bolsun, bagşy bolsun, bagşylarym yürekleriň nagşy bolsun. Hemmeňize geleniňiz üçin sag bolun. Halipa Tedeş Sowat. Berekella. Gülalek Heret Kulevasida köp minnetdarlyk bildirýär. Şeýle durdana gowy sözleri ýerine ýetirdiňiz. Elbetde arzu bolan adam hasyl bolsun. Jan Gülalek gatgawda daýtdy. Şu çärendi gornan, şoň hemme zadynyň süňmüni sagdyn edip düzün. Mine Ostat rejissörimiz özümizden bile ençerlap işleşen jigimiz. Mene jigimden kim görmek elmidama jaňa denne haw jigimjan diýip bilen şoňa. Gülalek Hidret Kulewa, Gülalek Taňryýal Kazan. Şoňa sponsorlyk edenleri de Taňryýal Kazan. Jigimjan ene men ýaňy ilkinji adymyňa başlapsyň. Hudaýjan ätjek, ýürejek ýoluň elmidama sen öňüňe saňa saglyk getirsin. Sen nesiliňe o zatlary goýsun. Ataýy diýilen adamyň ýolundan aýdym aýtjak bolsaň, ýüregiň, janyň, teniň bilen ataýy ýolundan bolýar. Şoňçenem şuň teňe mene ilkinji albomyň çykan oneken kutly bolsun. Bu zatlar ýöne bir-birleri bilen kapyalaşyp gelen, bir-biri bilen taýlaşyp gelen. Şu ýerde odan ullahan odan taýlaşyp bar diýip biziň döwrümizde diýarymyzda odan taýlaşyp bar. Arka dağlı serdarymyzy, arka dağlı gahrman, arka dağımyzyň özüni, odan dünýäme taýlaşdyrýan odan mehri bar. Şo meher biziň hemmemize çaýly. Şoň üçin şular ýaly odan ýerlerde gowy işler edilýär. Lalak edýän işleň ugurna bolsun. Ýa şu rahmetiň ýerine düşdi. Janyň sag bolsun. Türkmen bir gowdat diýär, ak keçe ýazdyň, ak keçeň üstünde durmak nesip etdi. Sag bolun hemmeňize. Buňky dawramyda gatnaşanlar, çykyş edenler, susanam şuňky dawramyda promotçylyk eden Gülalek Hidret Kulewa köp minnetdarlyk bildirýär. Şeýle hem dawramyda himayatkar bolanlara da köp sag bolsunlar aýdýar. Akepleri şeýle hem aýdym komsede aýratynlykda minnetdarlyk bildirýär. Bugunky günde ähli sunugat işgärleri bolup hemmejen bilelikde sunugatymyzyň legendasyny Ataýy Halipamyzy ýatladyk. Gowy ýatlamalar bilen goýunyň ruhy şat bolsun. Ýene de täze döreýän zekinli aýdymçylar onuň ýerine ýetirýän aýdymlaryny ýene de toýdur bayramlarda ýerine ýetirip ähli halkymyza, bütün döwletimize ruhy lezzet paýlasynlar. Onu näme ýörüýte täze albom ýörüýte Gülalek Hidret Kulewanyň prodüserçilik etmegindäki döreýän albom Watan saňa albomynyň ajaýyp aýdymdyr sallar. Siziň üçin ýanglanýar.